Hada qilyan at näme? Beýik kum depesi nähili atlandyrylýar? Mehriban elleşler, sowalymyzy ýene bir gede gaýtalaýar. Beýik kum depesi nähili atlandyrylýar? Adı rowaýa töwürlen, köpçülüge deň ýetirilen milli tagamyň ady näme? Mehriban elleşler, sowalymyzy ýene bir gede gaýtalaýar. Adı rowaýa töwürlen, köpçülüge deň ýetirilen milli tagamyň ady näme? Ergin qaqadylan görnüşi bolan kişide başgaça näme diýilýär? Mehriban elleşler, sowalymyzy ýene bir gede gaýtalaýar. Ergin qaqadylan görnüşi bolan kişide başgaça näme diýilýär? Mehriban elleşler, jogaplaryňyzy 080 gyzga belgimize SMS arkaly ýollap bilersiňiz. Mehriban illeşler, Türkmen edebiýatynyň görnükli şahsiýetleriniň biri Göwregli Türkmeniň atynyň ady näme? Bozduman, Garlawaç, Gyrat. Münenne şay bolsa tükel eswaby Tagty Süleymanlar üstü wedeň. Şu goşky setirleri haýsy şahyryň goşky setirlerine degişli. Molla Nefes, Seyit Nazar Seydi, Annagylyç Mätäji. Watan üçin çykdym gyrat üstüne, täz janym çykynça dölmenen begler. Goşky setirleri serkerde şahyrymyz Seyit Nazar Seydi'niň haýsy şygyryndan görülsinini dölmenen begler döwrany bardyr. Mehriban illeşler, sowalymyzyň jogabyny 080 gyzga belgimize SMS arkaly ýollap bilersiňiz. Assalamu alaykum mehriban diýenler, ediz watandaşlar. Her bir dogya nurly güneşiň bereketli ojaklaryňyza irsal bolup dawmagyny tüýsürekden arzu edýär. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzy bedew wady bilen öň alyp barýan, görellämiz ýörelgämiz Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamyza, hormatly prezidentimiz, biz ýaşlaryň hak howanlary arkadaly Gahryman serdarymyza gepleşigimiziň başynda ýürek törümizden çykýan alkyşlarymyzy ýollaýas. Goý Gahryman arkadamyzyň arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Halk bähwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan beýik işleri elmidama ýol alsyn. Ediz watandaşlar bilişimiz ýaly toýlara, bayramlara ulaşýan ajaýyp watanymyzda
her bir doğyan nurlu güneşi aklık bilen yüzümüze silip, bagtly günlere şayat bolmak eýýäm bizde däwe urly tegem hakykatdan da şüşmert. Elbette bizim her bir günlerimiz, her bir geçen pursatlarımız toylara, bayramlara, tarihi pursatlara beslenýäýna Agdyr dörjülük toparmaz bilen paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň görküne görk goşýan Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna mehmançylykda elbette şu ýerde de ediz watandaşlar halkara hyzmatdaşlyk we ötüşatly köp ugurly bir halkara sergisi dowam edýär. Elbette bu ýerde de bir garaşsyz bir tarap Türkmenistan watanmadan ykdysady taýdan gazanan üstünlüklerini bir synlamak bolýar. Elbette şeýle sergileriň geçirilmegen ediz watandaşlar biziň ykdysadyýetimizi, biziň Türkmenistan watanmadan gazanan üstünlüklerini dünýäde bir aýan etmek, halkyň arasynda bir giňden tanatmak ýaly asylly ýörelgeler bar. Elbette bizim şu ajaýyp pursatda şeýle sergileri gurnamaga, şeýle sergileriň üstü bilen watanmadan gazanan üstünlüklerini bir halka ýaymaga, şeýle hem dünýä ýaymaga giň şertler döredip berýärlik üçin gahryman arkadaly gahryman serdarymyza ýürek töweremizden çykýan alkyşlarymyzy ýollap, kärdeşlerimiz bilen Agdyr dörjülük toparmaz bilen elbette şu ajaýyp sergiden şekilli we söhbetli görnüşleri ýörüte ýazga geçirdik. Ediz watandaşlar biz siziň ähliňizi ýaýlym öňüne şol ajaýyp şekilli we söhbetli görnüşleri synlamaga çagyrýar. Bizim şol ajaýyp sergiden öz işimizi söhbetli we şekilli görnüşler bilen dowam edýär. Ediz watandaşlar häzirlikçe bizden daşlaşmaň, biziň teleýaýlymyz bilen galyň. Ediz watandaşlar, mehriban ýerleşler, Miras teleýaýlymynyň gadyrdan muştaklaryna görüşmek ýaly Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna halkara hyzmatdaşlyk we ötüşatly köp ugurly halkara sergisi öz işini dowam edýär. Bu ýerde sergiň synlamaga gelen muallimlerimizin ýürek buýsanjy bilen biz häzirki wagtda öz işimizi dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň muallimi Hojadur muallimlik bilen hoş gördük. Görýän bolsak, ýene-de bir taryhy günlere şaýat bolýar, taryhy pursatlara şaýat bolýar. Halkara hyzmatdaşlyk we ötüşatly bir köp ugurly halkara sergisi geçirilýär. Elbette şu sergiň synlanmada da hakykatdan hem bir köp ugurly ötüşlere bir özümiz jany şaýat bolýar. Indi gören eşlenleriňizi iýleşlerimiz bilen paýlaşdyk. Doğru ellak etşäň garaşsyz bakyýtar Türkmenistan ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň garaşsyz bakyýtar Türkmenistan bedewi atlat muradyň mekanylygyna Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman Ferdamyň saýatynda Türkmenistan ýurdumyzyň her uruny uly üstünlikleri rowaşdyra etýär. Nähä bu ajaýyp pursatda bolsa häzirki wagtda ýurdumyzda hyzmatdaşlyk we ötüşatly köp ugurly halkara sergi öz işini alyp barýar. Biz hem Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň talip ýaşlardyr professor Muammer bolup bu köp ugurly halkara sergi atnaşmany geldik. Ýa-ni bu ýerde ýerleşdirilen bir näçe husus kärhanalardyr, bir näçe işewler hem öz aralaryna bir näçe maslahatlar geçirýärler. Häzirki wagtda Türkmenistan ýurdumyz hem halkara sergini geçirilýän o ýurduna urly. Häzirki wagtda ýurdumyzda hem soňky ýyllerde halkara sergilerdir, halkara maslahatlar ýygy-ýygydan geçirilýär. Hem bize şolar ýaly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyda, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman Ferdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman Ferdarymyzyň janyna sag, ömürleri uzak tutýan tutumlyşlary elmedama rowaşga ötlensin. Köp sağ olun muallim. Arzularınız hasıl olsun. Gelecekte size de işlerinizde üstünlükler arzu edýär. Gahryman arkadamyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň istendik ugurda zähmet çekýän bir hunarmellere, raýatlarymyza döredip berýän mümkinçiliklerine netijeli peýdalanyp, Türkmen halkynyň bir binagarlyk puwdagyna gazanýan üstünlüklerini talip ýaşlara wagt etmekde işlerinizde üstünlükler hemra bolsun diňe toýda diýdarlaşalyň. Köp sağ olun. Sağ olun. Ediz watandaşlar, mehriban ýerleşler, görüşmek ýaly günlerden her bir pursatlary,
her bir pursatlarından ziýada gelýän ajaýyp watanmazda geçirilýän hyzmatdaşlyk we ösüş atly halkara servisinden biz agdy bir dörjülük toparmaz bilen öz işimizi dowam edýär. Häzirki duran ýerimizden Mehriwanyleşer häzirki wagtda öz edýän işleri bitirýän hyzmatlary bilen halkymyzyň söýgüsini gazanan Ojar Aziya bir kärhanasynyň bir pavilyony. Bizem häzirki wagtda Ojar Aziya kärhanasynyň direktorynyň ornwasary Juma Pojim bilen gepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam edýär. Juma ilk bilen agutly bolsun şeýle sergilere gatnaşýaňyz. Ýa bir näçe ýyl bäri biz özümiz şular ýaly sergilerimiz bilen, toy bayramlarymyz bilen görýäs, teleýaýlymlarymyz bilen tomaşa edýäs, hyzmatlaryňyzy, önümleriňizi halkymyzda hödürleýäňizine hyzmatdaşlyk we ötüşatly halkara servisine de özüňiziň bir pavilyonyňyz bilen, hyzmatlaryňyz, önümleriňiz bilen gatnaşýaňyz mümkin bolsa ýürek arzuwlaryňyzy iýleşdirende ýetirtek. Köp sag bolun. Berkarar döwletiň täze munyň galkynyşda görünýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadaýewiň başyna başlan we pedary ýolunda dowam edýän Arkadaýew Gahraman serdarymyň saýasyny Türkmenistanyň milli hususiýetçilik kodegy gününden ösýär, ödegürýär. Biziň Ojar Aziya hususy kärhanamyzyň milli ähengleri we häzirki zaman teknologiýalaryny özünde jemleýän pavilyony bilen çykyş edýär. Göder paýtagtymyzyň ajaýyp künjegine ýerleşen Türkmenistan Söwda Senagat idarasyna geçirilýän hyzmatdaşlyk we ösüş atly köp uğurlu halkara sergisine gatnaşmak bagtyna öğrenbegenýär. Biziň hususy kärhanamyz elbetde Türkmenistanyň Söwda we Senagat idarasynyň şeýle hem Türkmenistanyň Senagatçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň işleýän agdaty bolup durýar. Döwletimize we halkymyza teklif etýän bir strategik taýdan ähmiýetli taslamamyz bilen çykyş edýär. Bu taslamamyzyň ady Sarays Maray Serhedawat ýokary tezlikli awto ulaw ýoly bolup durýar. Ören ähmiýetli taslamanyň geljekde amaly ediljegine bir ynanýarys. Elbette bu taslamanyň esasy aýratynlygy, taslamanyň esasy maýadarlary yerli we daşary ýurtly hususy maýadarlar we kärhanalar bolup durýar. Bu bolsa Gahraman Arkadaýew Gahraman serdarymyzyň saýasyny ösýän, ödegörýän hususiýetçilik hudunyň täze taryhy tapgyra gadamasiýanlygynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Atı dogry belli. Hakykatdan emine görýän bolsak, daş döwregimizde bir näçe pavilyonlar, kärhanalar, telekeçiler özleriniň bir öňürýän önümlerini, hyzmatlaryny sergileýärler. Da bulam siziň üçin hem tejribe bolýar, hem öz öňürýän şular ýaly önümleriňizi, hyzmatlaryňyzy bir halka bir mahawatlandyrmakda da ähmiýet bolup dur. Ýani iýleşlerimiz şuň hem gyzyklydyr, biziň özümiz şuň hem gyzykly şu Ojar Aziya bir kärhanasy näçinji ýyllardan bäri öz işini alyp barýar. Biziň Ojar Aziya hususy kärhanamyz 2008-nji ýyldan bäri döwletimizde we halkymyzda harytlary we hyzmatlary bilen özüni alyran bir kärhanalaryň biri bolup durýar. Biziň Ojar Aziya hususy kärhanamyz özüniň Aziya, ýagny arka dagly zamany işöwürige ýol açdy. Şygaryndan ruhlanyp, bundan belek hem halkymyzda we döwletimizde özüniň hyzmatlaryny hödürlemek bilen olaryň anamyny ödemek uğruna ähli tagalalar etjekdiklerine de inanýarym. Hakykatdan hem esasan hem şular ýaly önürýän hyzmatlaryny ýerine ýetirýän kärhanalaryň öňünde bir telekeçileriň öňünde Gahraman Gahraman serdarymyzyň bir bildirýän ynamy bar da şol ynamy bir ödemekde de biziň telekeçilerimiz, kärhanalarymyz netijeli rahmet çekýärler, bir hyzmatlary ýerine ýetirýär. Size de geljekde şeýle bir hyzmatlary ýerine ýetirmekde, rahmet çekmekde, rahmet üstünliklerini arzuwlaýarsyny mümkin bolsa bir arzuwlaryňyzy milletçilerimiz bilen paýlaşdyň. Köp sag bolun. Elbetde şeýle bagtyar döwleti yetiren we telekeçilerimize, senagatçylarymyza şeýle mümkinçilikleri, ýeňillikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadaýew, bu Arkadaýew Gahraman serdarymyza uduk ömür arzu edýäris. Olara köp sag bolsunlar. Biz aýtýarys, goý olaryň işleri elmidama rowaşlyklary beselsin. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Goý ýurdumyzda şeýle toýlar dursun, şular ýaly sergilere gatnaşmak, önümleriňizi, hyzmatlaryňyzy halka bir hödürläp durmak, size de siziň bir kärhanaňyzda da meýesser etsin, işleriňizde de üstünlikler hemra bolsun. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Eziz watandaşlar, Mehriwanyleşler sergiden söhbetli görnüşler bilen bir gepleşigimiz dowam edýär. İlk bilene gutlu bolsun. İlk bilene özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Kroşen Türkmenistan kampaniýasynyň
işgäri Kerim Nepes. Görýän bolsak, şul serginiň dowamynda bir näçe kompaniýalar, kärhanalar önümlerini bir sergiläpdirler. Indi şu sergide siz haýsy önümler sergilediňiz? Kroşen Türkmenistan Hocalyk Jemgyýeti öz önümiz adbulu önümüz çıkardı. Bu adbulu önümüz Ağustos 32 ekolog taýdan araççylyk tüsejisini araçlaýjy çıkaryan önümüzi sergiye çıkardık. Onda diýmek esasy bir öndürýän önümleriňiz ekologik taýdan bir howany arasda saklamak maksady bilen avtologlarda ulanylýan önüm. Siziň kompaniýaňyz näçinji ýyllardan bäri iş alyp barýar? Bizim öz kampanyamız Kroşem öz Latviýadaky kampaniýaň bileşikde Türkmenistanda gurnadyk zawodyny. Biz 2020-nji ýylda işe girip başladyk. Biz öz önümüzi Türkmenistanyň içinde öndürýär. Öň ýaşa ýurtdan getirilýän önümler indi Türkmenistan öz içinde öndürilýär. Diňe şu ýanky avtologlar üçin bir ekologik taýdan arasda saklamak maksatly önümler öndürýän ýa-da başga da öndürýän önümler bam kampaniýa. Şuma wagtlança şu ekologik taýdan araçlaýyş önümni öndürýär. Indi geljekde has ösür giňeltmek üçin antifriz serhilik önümler öndürmegi meýilleşdirýär. Diýmek onda kompaniýaňyzyň öňde goýan maksatlary nisip bolsa önümleriň bir näçe görnüşlerini öndürmek. Onda şul sergi sizde nähil täsir galardy? Görýäs, ina daş töweregimiz durly kompaniýalaryň önümleri bilen bir sergilenipdir. Bu sergide biz öz sus telekeçilerimiz bilen göz ýetimimiz giňeýär. Hekilik önümler önümizde öňýändigini göz ýetirdim. Bize uly tejribeler gazanmamyzy mesel etýär. Hakykatdan hem şeýle kompaniýalary görmek, şeýle bir näçe telekeçileriň öndürýän önümler bilen tanışyp bolmak heme bir öz işiň ileri gitmegine esas töredýär. Hem siziň aýdyşyňyz ýaly tejribe toplamagy esas töredýär. Ýani arzularyňyzdan bir alkyş sözleriňizden iýleşýärde ýetirsek. Ve şu öz telekeçilerimize işinde uly üstünlükleri arzu etýär. Şul üstünlükleri ýetirip beren gahrman arkadagymyzy, gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýtýan işlerine uly üstünlük arzu etýär. Janlar sag ömürler uzak bolsun. Köp sag bolun. Gahrman arkadagy gahrman serdarly watanymyzda diňe şular ýaly bir toýlar toýlanyp dursun. Şol toýlarda şular ýaly öz sergilerini bilen gatnaşyp durmak meýesser etsin. İşleriňizde de üstünlükler hem rahat köp sag bolun. Sag bolun. Eziz watandaşlar, mehriban ýerleşler, bu iki geçirilýän ajaýyp sergi Arkadaş şäherem ödüniň ajaýyp pavilyon bilen gatnaşýar. Has dogrusu bu ýerde Arkadaş Net Cluster ady bilen çağalar üçin niýetlenen önümlere gawat gelmek bolýar. Bulam biziň watanymyzyň, halkymyzyň geljegi üçin edilýän aladadan suwutnama bolýar. Sebäbi çağalar üçin edilýän alada bagtyar geljegimiz üçin edilýän aladadyr. Mehriban ýerleşler, Türkmenistanyň Sewda Senagat Edaratynda geçirilýän ajaýyp serge gelýän mihmanlaryň ünsini çekýän ýene-de bir pavilyon elbetde MB Shoes. Bu kärhanada bir näçe ýyl bäri diňe bir Türkmenistan raýatlarymyň däl, daşary ýurt raýatlarynyň ünsini çekýän önümler, hyzmatlary bilen ajaýyp işlerini alyp barýarlar. Eziz watandaşlar, bilen ýene-de bir ýola bu kärhana üstünlük arzu etmek bilen öz işimizi dowam edýär.
vatandaşlar halkara hyzmatdaşlyk we ötü saatli köp ugurly halkara sergisi adından hem belli bolýaly. Bu ýerde halkara derejesinde şeýle hem köp ugurly hyzmatdaşlyklara, köp ugurly bir önümlere, gazanlar, üstünliklere şaýat bolmak bolýar. Bizem şu ajaýyp sergiden şeýle gatnaşýan kärhanalara, türkmen telekeçilerine, daşary ýurtly kärhanalaryň bir telekeçilerine önüme öndürmekde, hyzmatlary ýerine ýetirmekde işlerine üstünlikleri tüýs sürekden ardy edýär. Eri vatandaşlar, Mehrivan Eýleşer Miras Teleýiliminiň mehriban muştaplaryna görüşmek ýaly bir Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda ýaýwanlandyrylan hyzmatdaşlyk we ösü şahatly köp ugurly halkara sergisinde gatnaşýan telekeçilerimiziň şeýle hem bir pavilyonlarda öz hyzmatlaryny, önümlerini halkymyza hödürleýän watandaşlarymyzyň berjek söhbetleri bilen gepleşigimiz dowam edýär. Bizim häzirki duran ýerimizem Eri vatandaşlar geljege miras diýip adlandyrylýan hususy kärhanasynyň pavilyonu. Eri vatandaşlar meniň ýanymda geljege miras hususy kärhanasynyň bir hunärmeni Tuwak Wepa ilki bilen gutly bolsun. Şu ajaýyp sergide ýene-de didarlaşýar. Görüşmedi ýaly bir näçe önümleriňizi, hyzmatlaryňyzy halkymyza hödürleýäňiz. Şol geljege miras hususy kärhanasynyň alyp barýan işleri barada mümkin bolsa özüň bir ýyleşlerimiz bilen tanıştyrsaň. Geljege miras hususy kärhanamyz barada aýdanmazda, kärhanamyz 2013-nji ýylda esaslandyrylan. Biziň kärhanamyz esasan Senagat ugur boýunça köp dürli önümçilikler ýola goýulan. Ol önümçilikler barada aýdanmazda her önümçiligimiz boýunça aýratyn bir harit nişanly ad goýduk. Mysal üçin GM Plus harit nişanly önümçiligimiz barada aýdanmazda polipropilenden we polietilenenden dürli görnüşli haltalary, kaskalary, çopik şuruplary öndürmäne mümkinçiliklerimiz bar. Ondan naşary GM Agro harit nişanly önümçiligimiz boýunça aýdanmazda bir owa hojalyk uğurlu olup bir büyük bakçı önümlerini, ýagny pomidor önümlerini halkymyza ýetirmek maksady bilen ýola goýulan. Ondan naşary GM Chicken harit nişanly uğurumyz boýunça aýdanmazda uççuluk, mallarçylyk uğurumyz bolup halkymyza, ýurdumyza dürli görnüşli ýumurta önümlerini ýetirmek maksady bilen ýola goýulan. Şuňky pavilyonumyzda bolsa çalgy ýaglanmazy, GM oil hemde bedew çalgy ýaglanmazy şuňky pavilyonumyzda sergiledik. Gaty dogry belleýär. Hakykatdan mene ýyleşlerimiz hem tomuş edýändirler we arka tarapymyzda ene gattal taraplarymyzda GM oil şeýle hem bedew çalgy ýaglaryny bir görmek bolýar. Edi watandaşlar mehribanlaşar häzirki wagtda görýän bolsak geljege miras hususy kärhanasynyň öndürýän bedew atly çalgy ýagam eýen bir näçe bir watandaşlarymyzyň ýyleşlerimiziň söýgüsini gazandy. Indi wapa şol bedew atly çalgy ýagy dogrusyna da bir birkaça söhbet beren ýalňyşmaýan bolsam şol önüm şol ýylymyzyň başyndan bäri öndürilýän bolmaly. Dogry diýäňiz, şu biziň 2026-njy ýylyň ilkinji günlerine bir gadam basyp ýylyň adyna eýe bolup bedew motor ýaglaryny ilkinji günden önümçiligi ýola goýduk. Bedew motor ýaglarymyz barada aýdanmazda öz laboratoriýamyzda barlanylýar, ondan naşary hem kepil geçilýär. Hemde ýene bir aýt geçesim gelýän zady bedew motor ýaglarynyň rengi boýunça tapawutlygy, ýokary hilligi hemde amatly bahasy bilen tapawutlanýar. Gaty dogry belläp geçýär. Aslynda bizim ýurdumyzda şu telekeçileriň bir önüme öndürüp ýokary derejede hyzmat ýerine ýetirmek üçin bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Şol mümkinçiliklerden hem peýdalanyp telekeçilerimiz önümleri, hyzmatlary bir ýokary derejede bir halkymyza hödürleýärler. Indi şol ajaýyp sergäde bir näçe pavilyonlar, bir näçe bir kärhanalar, hojalyk jemgyýetleri, hususy kärhanalar gatnaşýarlar. Indi şular sizde nähil täsir galdyrýar? İşinizi hasa kämilleşdirme, tejribe bolýan bolsa gerek. Owo diýsem şu sergide köp kärhanalar, köp önümçilikler, köp öndürüjiler bizim bir soraw jogap alýar, tanışýar, görüşýär. Bulan bize bir täze maksatlarymyza bir uly itergi berýär. Gaty dogry belläp geçýär. Aslynda şular ýaly bir sergilere gatnaşmak,
watanymyzyň ykdysady taýdan bir ötüşlerini synlamak, ötüşli menzillere şaýat bolmak elbetde bir heme özüň üçin bir tejribäni artdyrýar, hem geljekki bir maksatlara hasan bir ruhlandyrýar diýsek ýerlikli bolar. Indi mümkin bolsa geljekde bir öňde goýan maksatlaryňyzdan belläp geçseňiz, şeýle hem bir owadan arzuwlaryňyzy, alkyşly sözleriňizden illeşdirmek bilen paýlaşýar. Çalgy ýaglanmady, beýle könümçiliklerimizi köp ugurly, has täze görnüşli önümlerimizi bir önümçiligi meýilleşdirýär. Ondan naşary kim bir halkymyz ýurdumyz üçin köp iş orunlaryny meýilleşdirýär. Ondan naşary kim täze önümlerimizi daşary ýurtlary eksport mümkinçiliklerini has ýokarlandyrmamyzy özümüze maksat edinýäs. Bize şeýle sergileri, gurnamany, döretmäni, o mümkinçilikleri döret beren gahrman arkadaly gahrman sevdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Janlar sag tutýan bütün işler rowaj bolsun. Köp sag bol, bu ardy bolan hasyl bolsun, bir ýakynly ardy bolana bilen goşulýar. Hakykatdan hem gahrman arkadaly gahrman sevdarymyz telekeçiler bizim watanymyzyň döwletimizden altyn garnasy belläp geçýär. Elbetde şeýle telekeçilere bir ýokary baha berilmegen geljekde siziň öňüňizde bir näçe ýokary derejeli bir maksatlary goýýar. Şol maksatlary durmuş ýüzüne geçirmekde, ýokary bir hyzmatlary ýerine ýetirmekde bir alyp barýan işleriňizde de üstünlikler hemra bolsun. Elmydama şular ýaly bir ajaýyp günlerde, toýly günlerde diýdarlaşyp şeýle bu söhbetler etmek hemmemizde meýser etsin. Gelje miras hususy karhananyň işine de üstünlikler ardy edýär. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Edi watandaşlar, mehriban ýerleşler görüşmedi ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäherimiziň görküne görk goşýan Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna ýaýwanlandyrylan ajaýyp sergimiz halkara hyzmatdaşlyk we ötüşatly köp ugurly halkara sergisi öz işini dowam edýär. Bizem Agdyber dörjülük toparymyz bilen şol serge aýlanyp şu ýerden şekilli söhbetli görnüşleri size ýetirmek bilen öz işimiz dowam edýär. Biziň häzirki dron ýerimiz Aýdyň Gijeler hojalyk jemgyýetiniň paviljony. Edi watandaşlar, biziň häzirki söhbetde şu boljak hunärmenler has dogrusu şol Aýdyň Gijeler hojalyk jemgyýetiniň alyp barýan işler dogurusynda öndürýän önümler dogurusynda söhbetleri size ýetirip berjek hunärmenler. Şol hojalyk jemgyýetiniň hunärmeni Babamrat Saparguliýew. Babamrat ilk bilene gutly bolsun. Ajaýyp sergileriňizi illeşlerimize bir ýetirýäňiz. Hakykatdan hem şol Aýdyň Gijeler hojalyk jemgyýeti döredülerligine bir sana aýmalja ýyllar bolsa, ýam halkymyzyň söýgüsini gazandy sebäbi bir ykdysadyýetde esasan bir tehnologiýa taýdan kämil önümler öndürüp halka hyzmat edýär. Elbetde 2016-njy ýylda esaslandyrylan şol hojalyk jemgyýeti bu ýylam bilşimiz ýaly bir 10 ýyl dolýar. Şu 10 ýylyň içinde de bir näçe hyzmatlary, bir näçe bir önümleri halkymyza bir ýetirip gelýäňiňe şeýle ýokary derejeli hyzmatlaryň önümleriň bir käbirlerini şu sergide de şaýat bolýar. Indi öndürýän önümlerimiz dogurusynda bir ýerine ýetirýän hyzmatlaryňyz dogurusynda alyp barýan işleriňiz dogurusynda illeşlerimize bir gyzykly söhbetlerinizi ýetirip berseňiz. Sag bolun. 2026-njy ýyl Garaşly Baky Bitarap Türkmenistan Bedawatly Atmuradyň mekan ýyly Aýdyň Gijeler hojalyk ýemgyýeti üçin has ütkeşik ýyllaryň birisi. Bu ýyl biziň karhanamyzyň döreleriniň 10 ýyllygy bolup, bu ýyl eýem ikinji sergimizde gatnaşýar. Ýurdumyzyň ýerli we bir näçe daşary karhanalaryň bilen bilelikde sergiye gatnaşdyk. Sergide öz önümlerimizi sergileýär. Bilşiňiz ýaly Aýdyň Gijeler hojalyk ýemgyýeti önümçiligi 2016-njy ýylda kabel önümçiliginden başlap bugünkü günde 10-dan gowrak säýek bolan ýurdumyzyň diňe içerki bazarda daşary bazarlarynyň hem talaplaryny kanagatlandyrýan ýokary hili döwrebap öndürüp gelýär. Şolardan birisi de meselem türlü görnüşli bank kartlary, sim kartlary, plastik kartlar, awtobus kartlary galy bersede ene bu ýerde Aýdyň Gijeler hojalyk ýemgyýetiniň ýokary prosesorly, Aýdyň Gijeler nişanly notebooklary sergileýär. Galy bersede biziň Aýdyň Gijeler hojalyk ýemgyýeti hormatly prezidentimiziň başlangy synp okuwçylaryna sowgat berýän bilimli nişanly notebooklaryny hem biziň Aýdyň Gijeler hojalyk ýemgyýeti öndürüp gelýär. Şol sanda iTab nişanly planşetlerimiz bar, Tolkun Zemin Alem nişanly telewizorlarymyz bar, ýol ışıklandyrýış sıralary, kabeller, stalwalar
yol aydınlaş belgileri, yol ışıklandırış sıralaryny aydın gejeli hojuluk hizmeti öndürüp geler. Şeýle sergiler diňe bir bizim öndüren önümlerimizi sergilemek üçin däl eýsem, şol orada tejribeli karhanalar bilen birlikde tejribe toplamak, pikir almak üçin peýda bolup durýar. Murat gaty dogry belläp geçýän hakykatdan hem ina görüşmedi ýaly şol sergide diňe bir türkmen kampaniýalary ýa türkmen karhanalar däl eýsem daşary ýurtly bir näçe kampaniýalar hem karhanalar hem öz sergilerini sergiläpdirler. Bulam nämeden habar berýär? Geljekde şolar bilen pikir alşyp tejribe toplap, hasan bir geljekki maksatlaryny ilerletmekde bir esas döredýär bir tejribe toplama mümkinçilik döredýär. Bulam elbetde siz telekeçileri hasan bir zähmet ýoluna ruhlandyrmakda alınıp barýan işleriň suwutnamasyna ýaňam belleşiňiz ýaly aýdyn gijeler hojalyk jemgyýetem bir näçe önümleri, hyzmatlary halkymyza ýetirýär. Ina plastik kartlar diýjekmi ýa sim kartlar, aýtap planşetler ýa-da bolmasyn aýdyn gijeler nişanly bir notebooklar. Bular hem hakykatdan hem hojalygymyzda, biziň durmuşymyzda iň esasy peýdalanýan önümlerimiz, haritlarymyz. Sebäbi ädirki wagtda gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň saýasynda tehnologiýany bir ösdürmek, hatda bir ýaşlary ösen tehnologiýadan başgarýan ýaşlar edip ýetişdirmek üçin hem ähli şertler döredilýär. Geljekde siziň hem karhanaňyzda şeýle öňde goýan maksatlaryňyzyň, öňde goýan bir işleriňiziň netijeli hyzmatlaryňyzyň howrunun köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ýaşlary bir ösen tehnologiýadan başgarýan ýaşlar edip ýetişdirmekde de çünki siziň ýaňam belleşimiz ýaly karhanaňyň belli bir derejede paýy bar diýsek ýalňyşmarsyny bir arzularyňyza meşsek mümkin bolsa ýürekden çykýan alkyş sözleriňizden illeşlerimize ýetirseňiz. Dogry belleýäňiz, şeýle gysga bir 10 ýylyň içinde aýdyn gejeli hojuluk hizmeti şeýle uly sekretlere ýetdi. Nesip bolsa mundan soňky ýyllarda ýene-de şu depkinde uly işler edip ýokary hil önümlerimiz bilen hem ýurdumyzyň hem daşyurt bazarynyň talaplaryny ýerine ýetirip geler. Şeýle sergiler gurnak berýän üçin hormatly arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Biz telekeçiler üçin berýän goldawlar üçin janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowatçy bolsun. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Geljekde size de işleriňizde üstünlükler arzu edýär. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň türkmen telekeçilerine bildirýän önamyny ödemekde alyp barýan işleriňizde de üstünlükler hemra bolsun. Diňe şu toýly watanymyzyň toýly günlerine şaýat bolmak hemmemizde meýser etsin. Köp sag bolun. Sag bolun. Men Jan Kian Huan, Türkmenistanda geçirilýän hyzmatdaşlyk we ösüş adly köp uğurly halkara sergisine gatnaşýanma diýsem begenýän. Bu ýerde Türkmenistanda işleýän kampaniýalar bilen biz öz kampaniýalarymyz işleşmäge mümkinçilikler döredi. Şeýle hem bu ýerde durly ýurtlardan bir pavilyonlaryň bolmagy, olaryň sergileri bilen tanışmagymyz bizi hasam begenlerdi, buýsanlardy. Şolar ýaly halkara derejesinde geçirilýän sergiler biziň işimiziň ilerlemegine möhüm ähmiýetini ýetirýär. Şeýle sergilere gatnaşmaga döredilen mümkinçilikler üçin döwlet ýolbaşçylaryna özümiň sag bolsun maýdýarym. Sag bolun. Merhabalar, ismim Galip Haçatlayan. Türkiye Şahinler firmasından katılıyoruz. Türkmenistan döwletine 10 ýyl mundan öňe gelmek bagty maňa meýser edipdi. Bugün ýene-de Türkmenistan döwletine sergiä gatnaşýanyma diýseň begenýän, duýsanýan ýer gelende bir zady belläp geçsem, Türkmenistan bilen bir Türkiýe döwleti öňden hem dost dogan. Bärde her insan diýsen güler ýüzli, mähirli. Ýer gelende belläp geçsek, her bir sergiä sinemaga gelen adamlar gelip biziň şol alyp barýan işlerimiz barada gyzyklandylar. Biziň kampaniýamyz 70 ýyl töweregi iş alyp barýar ödem bir näçe önümleri, hyzmatlary ilata hödürleýär. Biziň esasy maksadymyz geljekde de Türkmenistan bilen şolar ýaly hyzmatdaşlygy barha ilerletmek, puhtalandyrmak. Ýer gelende şolar ýaly sergilere gatnaşmaga döredilen mümkinçilikler üçin ýurt başçylaryna köp sag bolsun aýdýan. Geljekde de Türkmenistan bilen alyp barýan işlerimiziň has ilerlejegine de puhta ynanýar. Sag bolun.
Mähriban illeşler, şunun bilen size ýetirmek isleýän söhbetli görnüşli gepleşigimiz şulardan ibarat. Mähriban illeşler, biz ýaşlar üçin okumany, öwrenmäni, dörejlikli zähmet çekmäni, şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirmäni, döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Gahrman Arkadagymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirýän Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsundanmyzy aýdýas. Mähriban illeşler, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly atmaradyň mekany ýylyna medeniýetimiziň, sunwatumyzyň hak howanlary Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il yurt behwitli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaşlyklardan rowaşlyklara beslensin. Eziz watandaşlar, biz öz döwrümizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy diýip atlandyrýas. Çünki berkararlyk sözünde berklik, mizemezlik bar. Diýmek biziň döwrümüz döwlet mizemezliginiň, il bagtynyň baklygynyň döwrüdür. Bize şeýle ajaýyp döwür sowgat beren Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyzy aýdýas. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent başlara aman, beýik maksatly işleri elmadama ugruna bolsun. Eziz watandaşlar, ynhaşeýle ýagşy arzuwlary bilen biz gepleşigimizi geçirip gutarýas. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş, sag bolun.
Salam eli hormatly adamlar. Garaşda kemeşilik bir tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Dün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanda Ulga Markaly Ministrler Kabinetiniň meclisini geçirdi. Onu şöýlüň 3 aýyny yurdumuzdan barlan işleriň jemleri jemlenildi. Salam, hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň san Ulga Markaly meclisini geçirýäs. Meclisde şöýle 3 aýynda yurdumuzda alınıp barlan işleriň jemlerini jemlär. Hormatly prezidentimiz sanly Ulga Markaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Bellenşýäli, häzirki wagtda iş toparlaryna raýatlaryň hukuklaryny we kanuny beýikliklerini durmuşa geçirmäge, ölümçük diskalarynyň tenaga toplulygyny öpçün etmäge, kärhanalarda, edaralarda, guramalarda bugalterçilik hatabalynçy we maliýe hatabatlygy kämilleşdirmäge, telekiçik işini ötürmäge, daş gurşawy, suwun biologi serişlerini goramaga, migrasiýa hemde gümrük gulluklarının işiniň netijelerini hatda ýokurlandyrmaga gönükdirilen we başga da bir näçe çogurlara degişli kanun tasdiklaryny taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Yurdumyzyň wilayatlaryna täze döredilen etraplarda halk maslahatlarynyň agzalarynyň Türkmenistanyň meclisiniň möhletiniň çykyp giden deputatlarynyň wilayat etrap şäher halk maslahatlarynyň hemde geňeşleriň çykyp giden agzalarynyň ýerine şu ýylyň 29-njy martynda geçirilen saýlawlaryň ýokary guramaçlyk derejesini üpçün etmek maksady bilen meclisiň deputatlary merkezi saýlaw toparynyň yurdumyzyň siýasy partiýalarynyň jemgyçlik birleşikleriniň wekilleri bilen birlikde bir siýasy jemgyçlik çäresiniň ähmiýetini we saýlaw kanunçylygyny düşündirmek işine işe gatnaşdylar. Hemde onuň geçirilmegine guramaçlyk usuliýet taýdan ýardam berdiler. Şonuň bilen bir katarda Çad Respublikasynyň we Indoneziýa Respublikasynyň adatdan daşary we dogry teýari ilçileriniň anan çatlary kabul edildi. Dünya döwletleriniň parlamentleriniň yurdumyzdaky daşary ýurt wekilhanalarynyň wekilleri bilen iki taraplyň hyzmatdaşlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşmak boýunça duşuklaryň sekisi geçirildi. Şeýlekem meclisiň deputatlary we hünärmenleri kanun çykaryjyk işini kämilleşdirmek hemde döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilmegini üpçün etmek boýunça halkary guramalaryň yurdumyzyň degişli ministrlikleri, puwdaklaryň dolandyş edaralary bilen birlikde Guran okuw maslahatlarynyň 26-syna gatnaşdylar. Halkara tejribesini öwrenmek maksady bilen deputatlaryň daşary ýurtlary iş taparlarynyň 5-de amala aşyrly. Şeýlekem Türkmenistanyň meclisiniň we Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň bilelikde guramagyny gender deňligini ilerletmek we onuň kanunçylyk esaslaryny berkitmek boýunça parlamentary dialoga başlanýan maslahat geçirildi. Şonuň bilen birlikde meclisiň we Pakistan Sam Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň dinan parlamentarlarynyň hemde Türkmenistanyň meclisinde we Mongoliýanyň beýik döwlet guralyna iki taraply esasy döredilen parlamentary dostluk toparlarynyň arasynda sanly Ulga Markaly duşuklar geçirildi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň kanunçylyk bünýadyny berkitmek boýunça netijeli işleriň alınıp barlýanyny bellädi. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň kanunçylygyny döwrüň talabyna görä kämilleşdirmegi dowam etmegiň möhümdigini isletdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gellimradowa söz berdi. Vice-premier şu ýylyň 1-nji ýeriniň makroiqtisady görkezleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli hatabat döwrüne jemi içerki önümiň ösüşi 6,10 götürmärdi. Şol sany ösüş tepkini tenagat puwdagyny 2,14 götürme, gurulşykda 6 götürme, ulug aratnyşyk puwdagyny 10,10 götürme, tewdady 8,10 götürme, obagyjylygyny 2,14 götürme, hyzmatlar ulgamyny 8,10 götürme deňmeldi. Geçenliň degişli döwrülen deňeşdirilende şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda jemi öndürilen önüm 10,14 götürme artyp, ykdysadiýetiň puwdaklaryna oňyn ölümçük netijeler gazandy. Asabat döwrüne geçenliň degişli döwrülen deňeşdirilende bölük satuw haryt dolanşygy 10,14 götürüm, daşar tewda dolanşygy bolsa 3,17 götürme artdy. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlarynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdeji böleginiň meýilnamasy 102,10 götürüm we çykdaji böleginiň meýilnamasy 97,10 götürüm ýerine getirildi. Asabat döwrüne büdjetden maliýeleşdirilýän we hojalyk gataplaşygynaky döwlet kärhanalaryna behmet taklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary hemde talip haklary öýül wagtynda maliýeleşdirildi.
Maliyeleştirmenin ähli çeşmelerinin atabına öýdüşdirilen düýpli maýy goýumlaryň möçeri geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine 5,10 götürüm ýokalandy. Şeýlekem Owa milli maksatnamasyny durumşa geçirmegiň çäklerini 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlaryna ýerine getirilen işler şol sanyna dürli maksatly deskalaryň gurulşy barada edildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ykdysadyet, mali we banyk toplamynyň işini ýygyderlik kämilleşdirmegiň mümkindigini aýtdy. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylary vice-premieri jemi içerki öňümiň ötüşini durnukly saklamagy dowam etmegi, büdjet serişleriniň tygşytly we maksatlaryň peýdalanmagyna bir gödükçi etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ağa Janow ýurdumyzda neftin we gazyň çykaryşyny artdyrmak, olary dünýä bazaryna çykarmagyň uğurlaryny köpertmek boýunça 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlaryna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli Türkmennewit döwlet konserni tarapyndan neft çykarmagyň meýlamasy 106,9 götürüm ýerine getirildi. Atabat döwrüne nefti gaýtan işleýän zawodlar tarapyndan nefti gaýtadan işlemegiň meýlamasy 108,7 götürüm ýerine getirildi. Benzin öndürmegiň meýlamasy 119 götürüm, dizel ýanagyny öndürmegiň meýlamasy 111,18 götürüm, polipropilen öndürmegiň meýlamasy 100 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmegiň meýlamasy 100,14 götürüm, suwuklandyrylan gazy öndürmegiň meýlamasy 126,17 götürüm bir jaýdyldy. Tebiği we ogurdaş gaz çykarmagyň meýlamasy bolsa 107,5 götürüm ýerine getirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda nefti we tebiği gaz çykarmak, eksport edilýän möçerlerini artdyrmak boýunça degişli işleri dowam etmegiň zerurdygyny belledi. Şeýlekem döwlet başçylaryna vice-premieri toplumyň öňümçi kuwatlyklarynyň netijeli peýdalanmagy, gözleg barlyk uýlaryny burowlamak işlerini ýygyderli dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atak Aliýew şeýleň 3 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri ýurdumyň wilaýatlaryna owagyjylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Bellenşäli owagyjylyk puda boýunça öňümçi göçtepgini geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine 106 götürmeden boldy. Bir görkeji owagyjylyk ministrligi boýunça 103,17 götürme, daşky goramak ministrligi boýunça 106,18 götürme, tuğajalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 103,18 götürme, Türkmen paýta döwlet konserni boýunça 103 götürme, Türkmen gally önümleri döwlet birleşigi boýunça 111,19 götürme, Türkmen Hawa hyzmat döwlet birleşigi boýunça 100,11 götürme, Azyk Senagaty döwlet birleşigi boýunça 110,16 götürme, Mallarçylyk we Guşçuluk Senagaty döwlet birleşigi boýunça 100,14 götürme, Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 100,11 götürme deň boldy. Maýygoň terişlerini öýdüşdirmek meýlamasy 168,11 götürüm ýerine getirildi. Häzirki wagtda bugda eklen meýdanlarda ýygyk etmek hemde gowuçak işini guramaçylyk geçirmek boýunça mögümlüň işleri dowam edýär. Şeýlekem wilaýatlarda ýazgy ekş mövsümine we owagyjylyk ekinleriniň ýygyk işlerine uranýan teňkeler hemde gurallary ýokary öňürjilikli iş etmek boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şunun bilen bir gatarda yer almanyň göýek we bakça önümleriniň öndürilýän möçerlerini artdyrmak hemde bir önümler bilen ýylatymyzy ýeterlik möçerde üpçün etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Ýazgy ekinlerini ekmek hemde olara ýygyk etmek işleri dowam edýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, owagyjylyk puda boýunça öňümçi möçerini artdyrmagy we hilini gowrandyrmagy hemişe üns merkezinde saklamagyň mümkindigini belledi. Şoň bilen baglanykda döwlet başçylaryna vice-premieri mögümlüň owagyjylyk işlerini agriten kadra laýyklykda işin alyp barmagy dowam etmegi, mallarçylyk gojalyklaryna ugrup almak boýunça mögümlüň işleri netijeli geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Anna Mammedow gurulşyk we senagat toplamy tarapyndan 2026-njy ýylyň geçen 3 aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli hatabat döwrüne toplum tarapyndan öňdürilen ölümleriň we ýerine getirilen işleriň meýlamasy 128,10 götürüm bir jaýdyldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça öňdürilen ölümleriň we ýerine getirilen işleriň meýlamasy 105,16 götürüm, tenagat we gurulşyk ölümçi ministrligi boýunça 128,5 götürüm, energetika ministrligi boýunça 104,17 götürüm ýerine getirildi. Avtomobil ýolları ministrligi tarapyndan ýerine getirilen işleriň meýlamasy 111,14 götürüm bir jaýdyldy. Türkmen Kime döwlet konserni boýunça bir görkeji 152,17 götürme deň boldy. Aşgabat şäheriniň ýakimligi boýunça ýerine getirilen işleriň meýlamasyna 116,14 götürüm amal edildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vice-premiere Gurulşyk we Senagat toplum boýunça öýdürilen ölümleriň göçerini artdyrmak, energetika puwdagynyň maddi enzalmyn binýadyny berkitmek we kemilleşdirmek, ýurdumyzyň awtomobil ýollaryny döwre baplaşdyrmak boýunça alnyp bolýan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ataguliýew güdükçi edilen ministrliklerine we puwdaklaryň durunduş edaralaryna, şeýlekem telekeçik ulgamyna şeýlin geçen 3 aýyna alnyp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli Tewda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministrligi boýunça Tewda durunşygynyň üstüpkini geçenliň degişi döwürlen deňeşdirilenine 108,10 götürme, ýönülen ölümleriň üstüpkini 1,14 götürme barabar boldy. Dokma Senagat Ministrligi boýunça ýöňüme öndürmekde geçenliň degişi döwürlen deňeşdirilenine 103,10 götürüm. Şol sanna nak ýüpliginiň ölümçigini 1,5 götürüm. Nak matalaryň ölümçigini 102,19 götürüm. Güýen ölümleriniň ölümçigini 105,19 götürüm. Üziş tepkini gadandy. Türkmen Hally Döwlet Birleşigi boýunça ýöňüme öndürmek meýilnamaty 111,14 götürüm ýerine ýetirildi. Döwlet taryhçy Mal Birjas tarapyndan hatabat döwrüne 72 birja sewdaty geçirilip, olarda 7132 şertnama hatap alındy. 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlaryna Tewda Senagat darasy boýunça ýerine ýetirilen işleriň öýdüş tepkini 115,17 götürme barabar boldy. Hatabat döwrüne 2 tergi we 5 maslahat geçirildi. Senagatçylar we telekeçi birleşmesi boýunça owagjylyk we adyk ölümlerini öndürmek öýdüş tepkini 107,16 götürme, Senagat ölümlerini öndürmek öýdüş tepkini bolsa 106 götürme deň boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň bazarlaryny we sewdany okutlaryny, adyk ölümleriniň hemde beýleki zerur bolan haritlaryň üçinçiligini üns merkezinde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz vice-premiere dokma kärhanalaryny öndürilen dokma önümleriniň görnüşlerini we möçlerini artdyrmak boýunça zerur işleri geçirmegi, döwlet haryçy mal birjasynyň hemde Tewda Senagat darasynyň işini iýdigdirli kämilleşdirmegi dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Seýidow güdükçi edilen gomyny 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlaryna alnyp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli hatabat döwrüne 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bide wagtly at muradyň mekany ýyldylip yglan edilmegi, ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 35 ýyllygy milli tenamamyzda güdüňnutlan bayramçyklaryny nasip etdi. Dürli medeni şäherler hemde dawarlar geçirildi. Halkara Denallar günü münasibetli dürlü maslahatlar, sergiler, aýdym tazy dawarlar geçirildi. Teatrlarda teatr sanatyna dinanlaryň çeper keşfatly sahna oýunlarynyň, kinoteatrlarda we kino konsert merkezlerine türkmen filmleriniň görkezilişi hemde bayramçyk konsertler guruldy. Milli Bahar bayramy, halkara Nowruz günü münasibetli ýurdumyzda giňerimli bayramçyk dawarlar geçirildi. Ýetaty bayramçyk dawarasy Akbudy etrawynyňky Nowruz ýaýlasyna guruldy. Mart aýyna Daşoğul vilayatyna dissançy bagışlaryň gatnaşmagyna dünýäde ýanglan ýar ajap dissanım, toý tutýar garaşsyz Türkmenistan matly festival guramaçykly geçirildi. Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýat çagalara himayet bermek boýunça haýır takabat gatnaşynyň döredilmeginiň 5 ýyllygy münasibetli Arkadaş şäherine geçirilen bayramçyk dawrasyna medeniýet, sungat we dörejuk işgärläriniň aýdym tazy çykyşlary guruldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bide wagtly at muradyň mekany ýylyna meýilleşdirilen şäherlere gowy taýýarlyk görmegiň we ýokary derejede geçirmegiň mümkindigine ünsçekdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premiere halkara medeni hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça alnyp bolýan işleri, şeýlekem medeni mirasymyzy öwrenmek hemde taryhy medeni ýadygarlyklary dikeltmek işlerini dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow güdükçi edilen ulgamlaryny şeýlin geçen 3 aýyna alnyp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli hatabat döwrüne kemil şahsiýetleri kemale getirmek, bilim işiniň mazmuny döwre barplaşdyrmak boýunça işler dowam etdi. Zihinli ýaşary çykarma gönükdirilen ders beýeşikler bilen birlikde döwrüň taramly laýyklykda robot teňkati, almy dörejuk taslamalary boýunça beýeşikler iýdigdirli guruldy. Materiallaryň garşylygy we nazary mekanika dersleri boýunça 5-nji açyk halkara internet olimpiadalary, şeýlegem 6-njy açyk halkara matematika olimpiadasy guramaçykly geçirildi. Okuwçy talip ýaşlar halkara ders internet beýeşiklerine medallaryň 410 syny gazandylar.
Asabat döwründe ýurdumyzyň ilmi kuwatyny artdyrmak, ilmi barlyk işleriniň amaly netijeligini ýokurlandyrmak, innowasion işläp taýýarlamalary, ykdysadiýetin puwdoklaryny ornaşdyrmak orna toplumlaryň işler amal aşyrly. Şeýleň birinji şäherinde ýurdumyzyň bejer ýöňler şedaralaryna ketellerin ýöňüni almagyň hemde bejermegiň ýöňde bar tejribeleri, innowasion tehnologiýalary esaslanýan usullaryny amaly lukmançyga ornaşdyrmak boýunça işler dowam etdi. Gurbanly Berdimuhammedow adyna howunarlygy meýet çagalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznatynyň terişleriniň asabyna niýeti çagalara dürli görnüşli operasiýalar, bejer şäherleri amal aşyrly. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanda ilmi lukmançyk diplomatiýasyny sürmegiň 2026-2052-nji ýyllar üçin milli strategiýa tasdiqlanlyp, bu urdaky halkara hyzmatdaşlygynyň strategik orlary kesgitlendi. Asabat döwrüne beden terbiýany, sporty, halkara sport hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça işler dowam etdi. Türkmenlerimiz halkara ýarşlaryna ýokary netijeler görkezip, jemi 123 medal gazandylar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bide watly at muradyň mekany ýyly nasip etdi. Alma amala maslahatlar, dürli çereler guraldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň bilim, ilim, saglyk öwreş we sport gomlaryna netijeli işlere alyp barmagyň, ýurdumyzyň ýokary we orta mekdeplerine sanly gomyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagyň, mektep okuwçylarynyň we talipleriň arasynda halkara beýleşiklerini we olimpiadalary geçirmegi dowam etmegiň mümkindigine ünsçekdi. Şeýlekem döwlet başlarmady vice-premieri saglyk öwreşliginiň işini iýiligdirli kämilleşdirmegi, ýaşlaryň sagdyn durmuş gadylaryny ermek üçin degişi işleri geçirmegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow şeýleň ýanwar-mart aýlary aralygyna ministrlik tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Belenşýäli hormatly prezidentimiň alyp barýan daşar tiýadatyny durmuşa geçirmek, hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleri we halkara guramalar bilen iki taraplyň we köp taraplyň gatnaşyklary babatda ýüňde goýan wezipelerini hemde tapşyryklaryny ýerine getirmek maksady bilen daşary işler ministrligi tarapyndan hatabat döwründe degişi işler amala aşyrly. Ma'lum bolýarly, ýokary derejedäki taparlar we duşuklar ýurdumyzyň halkara hyzmatdaşlygynyň öňünde möhüm orna elýär. Şunun bilen baglanykda şeýleň fevral aýynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, mart aýynda bolsa Hytaý Halk Respublikasyna saparlarynyň gurulanyny bellenildi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň diplomatik gullugy tarapyndan dürli döwletleriň daşar siýasat idaralary bilen birlikde 2026-njy ýylyň dowamynda hormatly prezidentimiň we Gahrman Arkadağymyň daşary ýurt döwletlerine saparlaryny guramak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Dünýäniň awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek ýurdumyzyň daşar siýasat strategiýasynyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýar. Şoň bilen baglanykda şu ýylyň 21-nji 23-nji ýanwarynda Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owagyjylyk guramasynyň baş direktorynyň 17-nji 19-njy martynda Aziýada ýödary hyzmatdaşlyk we anamy berkitmek çäreleri boýunça Geňeşiň baş sekretarinyň ýurdumyzda saparda bolanlygy bellenildi. Asabat döwrüne daşary işler ministrliginiň üstü bilen jemi 158 wekiliýet döwletimizde taparlan geldi we Türkmenistandan daşary ýurtlary 265 wekiliýet gitdi. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlaryna sanly gomarkaly dürli derejedäki duşuklaryň 120 geçirildi. Şeýlegem hatabat döwrüne Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleri we halkara guramalar bilen birlikde resmi gepleşikler we duşuklaryň 520 guraldy. Döwletimiziň halkara gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk binýadynyň üstü halkara resmi namalaryň 30 bilen ýetirildi. Daşary işler ministrligi bilen beýleki döwletleriň daşar siýasat idaralarynyň arasynda siýasy geňeşmeleri geçirmek boýunça işler hem iýiligdirli amal aşyrlýar. Bu wagtda hatabat döwründe Türkmenistan we Awstriýa Respublikasynyň, Birleşen Arap Emirlikläriniň, Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň hemde Hytaý Halk Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň derejesinde tiýady geňeşmeler geçirildi. Bulardan başga da hatabat döwründe Ýewropanyň Täzeleniş we Öýüş Bankynyň prezidenti, halkara deňiz guramasynyň baş sekretary bilen gepleşikler geçirildi. Şunun bilen birlikde şu ýylyň ýanwar-mart aýlaryna Hindistan Respublikasynyň, Marokko Padşahlygynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Germaniýa Federativ Respublikasynyň, Zimbabwe Respublikasynyň, Azerbaýjan Respublikasynyň we Uganda Respublikasynyň daşar siýasat idaralary bilen geňeşmeler guruldy. Daşary ýurt döwletleriniň ýetişkanlarynyň üstü bilen diplomatik gatnaşyklary ösdürmek beýtarap Türkmenistanyň daşar siýasy işiniň wajyp ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýakyn gündogur ýurtlar bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça işlerim dowam edýär.
Şoň bilen baglanykda Hasabat döwrüne ýurdumyzda Irak Respublikasynyň diplomatik wekilhanasynyň açylanlygy we üye işine başlandygy bellenildi. Şeýlekem 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlaryna Çad Respublikasynyň, Indoneziýa Respublikasynyň täze bellenlen Türkmenistandaky ilçileriniň öz ananç hatlaryny gowşanlyklary barada edildi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Taýland padşahlygynyň ilçisi hemde Islam hyzmatdaşy guramasynyn energiýanyň gaýtadan dikildiýän çeşmeler boýunça halkara agentliginiň ýanynaky Türkmenistanyň hemişelik wekilleri ananç hatlaryny gowşuryp resmi taýdan öz işine başladylar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hemişelik bir tarap garaşly Türkmenistanyň ähli awadançylygy gönükdirilen daşar fiýadaty alyp barýanlygyny, ýurdumyzyň dünýäniň ähli döwletleri we halkara guramalary bilen diň hukukly hemde ýurdary beýiklik hyzmatdaşlygy iýiligderli üsürýänyny belledi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarymyz vice-premier, daşary işler ministrine dünýä we sewit döwletleri bilen fiýazy diplomatik, feodal ykdysady, medeni insanperwer we alam bilim ilgimlerine gatnaşyklary ösürmek boýunça alınıp barýan işleri dowam etmegi taşardy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornatary Anaýew gözüçi edýän düzümlerini 2026-njy ýylyň geçen 3 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşäli ulag kommunikasiýa toplumy boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň öýdüşlepgini 114,11 götürmeden boldy. Automobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük taşamagyň öýdüşlepgini 102,7 götürme, ýolçy gatnatmagyň öýdüşlepgini bolsa 102,9 götürme barabar boldy. Atabat döwrüne demir ýol ulaglary ministrligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň öýdüşlepgini 106,9 götürme, automobil ulaglary ministrligi boýunça hyzmatlaryň öýdüşlepgini 125 götürme, Türkmen howa ýollary döwlet gullugy boýunça hyzmatlaryň öýdüşlepgini 117,14 götürme, deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugy boýunça beýik görkezji 108,10 götürme, aratnaşyk ministrligi boýunça bolsa 114 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ulug we aratnaşyk toplumynyň mühim toplumlaryň biri bolup durýanyny, şoňa görä-de ýolçy we ýük dolanşygynyň möçürini artdyrmak üçin degişi işleri alyp barmagyň zerurdygyny belledi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz vice-premieri Pudagary elektron maglumat alşmak ulgamyny ornaşdyrmak boýunça alınıp barýan işler dowam etmegi, Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerinden dolu güýjüne peýdalanmagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agdalaryny gözlenip, geçen 3 aýda alınıp barýan işleriň gowy netijeleri görkezdendigini, ýurdumyzda ösürmäge gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durumşa geçirilýändigini, ykdysadyetimiziň ähli puwdaklaryna özgertmeleriň netijeli alınıp barýanlygyny, ölümçük puwdaklarynyň iýiligderli döwre waplaşdyrylýanyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz jemi içerki önümiň öýdüşiniň hatabat döwründe 6,10 götürüm derejede durnukly saklanyp gelýändigini kanaatdan bilen belledi. Şeýlegem ýurdumyzda iri senagat diskalarynyň, täze şekerçeleriň, ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çagyryr baglarynyň hemde beýleki diskalarynyň gurulşy dowam edýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzda ýymyndan meýlekde ösürmek maksady bilen kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmek boýunça netijeli işleri geçirmegi dowam etmegiň möhümdigine öňçekdi. Hormatly prezidentimiz sözüne dowam edip 7 aprelde ýurdumyzda bütün dünýä saglyk gününiň giňden bellenip geçiljekdigini, ýurdumyzda sporty ösürmäge, sagdym durmuş ýerlegesini giňden ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýänini belledi. Fursatdan peýdaranyp döwlet başçylarymyz meclise gatnaşlary we mehriban halkymyzy bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsürekden gutlady. Meclise gatnaşçylar hem hormatly prezidentimize we gahrman arkadaşymyza bütün dünýä saglyk güni münasibetli gutluglaryny beýan etdiler. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şonuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany ulug markaly meclisini geçirip oturýar. Men şonuň ähliňizde bir can saglygyny, maşgala wadançylygyny, bir karar vatanmadan güllap ösme uğrunda alyp barýan jogapkärli işleriňizde ulusynlykları arzu edýän. Häzirde Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi nameleri bilen tanışýarys. Atabaýewa hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň permany Aknavat Urazmuradowna Atabaýewany başga işe geçmek sebäpli Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutynyň rektory wezipesinden boşatmaly. Tangraberdiýew hakyny Bayram Melipberdiýewich Tangraberdiýew Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutynyň rektory wezipesine bellep, ony Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň rektory wezipesinden boşatmaly.
Qurban Nazarov haqqında Arslan Öwüzerdiýewiç Qurban Nazarow Türkmen Döwlet Maliýa Institutynyň rektor wezipesini bellemeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adından şeýle hem hut öz adından Braziliýa Federatiw Respublikasynyň prezidenti Luis Inácio Lula da Silva hemde ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Braziliýa Federatiw Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlaklaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklar berek-berege hormat goýmagy, deň hukuklylygy hemde özara anaşmagy esaslanýar diýip döwlet başçylarymyz bellädi we Türkmenistanyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň giňeldilmegine gydyklanma bildirýändigini nygytap, ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşyň belelikdäki tagallalaryň netijesini iki halkyň behbedini mundan beýlekde ösüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly prezident bada ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Luis Inácio Lula da Silva tüýsürekden berkçan salyk bagtyarlyk we awadançylyk Braziliýanyň dostlukly halkyny bolsa mundan beýlekde ösüş hemde rowaşlyk arzu etdi. Paýtagtymyzda dowam edýän hyzmatdaşlyk we ösüşätli köp ugurly halkary sergisiniň ikinji güni wakalara baý boldy. Halkary sergi ähli we ösüşiň öpçün edilmeginde dünýäniň dürli ýurtlarynyň arasynda ýol goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýeşçiňleşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Garaşsyz hemijel bir tarap watanymyzyň ykdysadynyň ýokur depkinini ösmegini öpçün etmek we ýeşçiň maý goýum siýasatyny alyp barmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasly gowlandyrmak bilen baglanyşykly meseleler hormatly prezidentimiziň ýollaşygyna anyp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birini öwürli. Bu bolsa umumy ösüşiň möhüm şerti hökümle kesgitlenendir. Ýurdumyzda giňerilme döwlet maksatnamalary, milli we sewit behwetli ýeri tasamalar ýerleri durmuş geçirilýär. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasynda kesgitlenen wezipeleriň degişi derejede amala asyrylmagyna giň ýol açýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tawşyryna laýyklykda ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmegiň degişi hukuk büniýady döredildi. Onuň halkara uluňlaryna laýyk gelmegi bolsa daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen dürli ugurlary ölçün alýan gatnaşyklary ösürmekde döwrewap amatlyklar öpçün edýär. Bu uguruň kanunçylyk büniýadynda daşary ýurtly maýdarlar üçin ýeňillikler we kepillikler gözüňe tutulandyr. Serga ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ýeri kärhanlarynyň ýüze golaýynyň gatnaşmagy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistany we ýurdumyzyň işewur düdümler bilen gatnaşyklary ýoly goýmagy bolan gyzyklanmalarynyň ýerleri artýanyny nowatdaky tutnamaslar. Halkara sergi gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly taraplar bilen özara behbetli hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy, ýurdumyzyň hususy önüm öndürjüleriniň işewurlyk mümkinçilikleri bilen tanışmagy gönükdirlendir. Merkezi Ady Sewtinde ilkinji akylly şäher adyna kanun esasynda döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýyna eýe bolan arkadaş şäheriniň ösüşi ýurdumyzda guruluşyk maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna we halkary gorkuljyna laýyk derejede amala asyrylýanynyň aýdyň beýanydyr. Şäher guruluşyny öňde barjy binägerlik guruluşyk çözgütleriniň iň täze sany tehnologiýalaryň sagaşyk tutuşdurulmagy öňde goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň baş şertini öpçün edýär. Paýtagtymyzda geçirilen halkara sergisinde dünýäniň durly ýurtlarynyň köp sany kampaniýalary gatnaşýarlar. Durly ugurlary ölçün alýan sergide görkezilýän gymmatlyklar, enzamlaşdyrylan diýwarlyklaryň görnüşleri, degişi ugurlar bilen gyzyklanma bildirýän wekiller üçin hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekde ähmiýetli gollama bolup hyzmat eder. Hyzmatdaşlyk we ösüş adly köp ugurly halkara sergisinde aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti täze önümlerini görkezmek bilen hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Durly ugurlarda netijeli gatnaşyklar üstünlikli ýoly goýan. Ýurdumyzyň Senagat we Guruluşyk Öňçüligi ministrliginiň bileldäki aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti häzirki zaman elektron senagatynyň ösürilmegine we enjamlaryň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmegine münasip işler alyp barýarlar. Ulus segwillerleýän daşary ýurtlaryň öňçüligi bilen münasip bäsleşmäge ukyply hareketler öňdürmek boýunça aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýeti baý tejribe toplady. Şolar wagtda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegi toplumyň önümlerini eksport mümkinçiliklerini artdyrýar. Şu ugur boýunça aýdyň ýejeler hojalyk jemgyýetiniň Özbegistanly hyzmatdaşlary bilen häzirki wagtda amala asyrýan işleri üstüşür öpçün eder.
Akbul Tojol Jemiyetinin täze önmeri bolan gyzyklanma eksport mümkinçilikleri hyzmatdaşlar üçin gatnaşyklar ösdürmäge giň ýol açýar. Bu ýagdaýy daşary ýurtly mehmanlaryň Akbuldyň önmeri bilen içkin tanışmaklary aýdyn tasdiklady. Ýazyrky wagtda daşary ýurtly hususan Germaniýaly hyzmatdaşlar bilen işlerini üstünliklemalaşyrýan bu jemiyetiň kärhanlary eksport mümkinçiliklerini barkartdyrýar. Hyzmatdaşlykda hemişe täzeliň gözlegini bolan Hojol jemiyetiniň hunarmenleri ötüşür nazarlayan işleri amal aşırmakda ýokary netijeler gazanýarlar. Sergide embi harit nişanyny milli önümüz Hitaýly, Türkiyeli, Özbegistanly, Russiýaly telekeçileriň uly gyzyklanmasyna iyi boldy. Paýtatymyzdaky embi Hojol jemiyetiniň deri önümlerden taýýarlayan dürli önümleri ýokary hili, dünýä taraplaryna laýyk gelýäni bilen hyzmatdaşlarda täze başlangyçlar boýunça hereketler güýçlendirmäge esas töretdi. Bu ýagdaý biletdäki işleri öýleşi bagdalgydyr. Deriniň ähli taraplara laýyklykda ýokary derejede işlenmegi netijesinde taýýarlanan göň önümleri bütün dünýäde hunarmenler, müştaklar tarapyndan aňyr başatlanýar. Hormatly prezidentimiziň öz öwrtmeleri esasynda ykdysatymyzyň hususy budugyny ösdürmegine aýratyn üns berilýär. Ol ýokary netijelerin gazanylmagyny öpüşine eder. Garaşsyda Bakby tarap Türkmenistan Bedawatly Atmuradyň bekany ýylynda voleybol boýunça Türkmenistanyň kuba orna tamamlanan ýarış sportyň bu görnüşiniň ýurdumyzda meşhurlyga eýe bolýanyny görkezdi. Novatakede geçirilen sport şäherisi usatlar ýüze çykardy. Voleybol boýunça ýurdumyzyň kuba ornaky ýarşyň jemleýiji duşugy jan körleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ürän gyzykly geçen ýarşda Ýagşylyk Karkaýew adynaky Halkara Neftuýgaz Uniwersitetiniň topury ýeňji bolup kuba eýledi. Ma'lum bolýarly klub toporlarynyň arasynda geçirilen ýarşa 10 topar gatnaşdy. Şeýle ýarşlaryň vilayet merkezlerinde hem ýygyzerli geçirilmegi ýaşlaryň sportyň bu görnüşine bolan höwesini artdyrýar. Bu ýagdaýyň dowamy häsiýeti ýurdumyzyň her bir künjegini köpçüliklerini bilenteriýanyň gurşap almagyna aýratyn ähmiýetlidir. Bilenteriýa we sport baradaky döwlet komitetiniň Milli Voleybol Federasiýasynyň guramagyna geçirilen ýarş ustatlar ýüze çykardy. Häzir kullerde geçirilen ýarşlar türgülleriň tejribesiniň artmagyna ýardym edýär. Ýokary guramaçylyga eýe bolan sport bäsleşikleri halkara oýunlaryna taýýarlygyň öz borçly tapgyrdyr. Ýurdumyzyň taliplerinden düzülen oglanlar we gyýylar ýygyndy topary Özbegistanyň Samarkand şäherine aprel aýynyň 9-ndan 15 aralygyna geçiriljek uniwersiada hem gatnaşar. Ahlas erjellik bilen sepitleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçylarymyza mahsus bolmagy üstünlügi üpçün eder. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabatda şu güni 4 aprelde gündüz boljak we barda Türkmenistanyň giderim meteorologiýa barda gullugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkın vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Gün ortagyň nurdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 27-32 gradus, kenarya etraplaryna bolsa 20-25 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Gün ortagyň nurdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 25-30 gradus maýl bolar. Mara vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup gün ortagyň nurdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 24-29 gradus maýl bolar. Leva vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup gün ortagyň nurdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 20-26 gradus maýl bolar. Daşat vilayetini ütkap durýan bulutly howa bolup gün ortagyň nurdan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 20-26 gradus maýl bolar.
paytahtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulatly howa bolup, azkem ýaş şäher ýerlerim çakmak mümkin. Günortaň nugurdan tezligi sekundda 12-14 metre ýetýän şymal öksür. Howa 27-29 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 4-üni magnit hadisasynyň durmuksyz ýagdaýda bolmany garaşdyrýar. Edid watandaşlara ýaz pasyny howanyň derejesiniň öýtgäp durýanlygyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýykly geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berjay etmegine maslahat berýär. Mehriban ýylaşara bular berjay etseňiz ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimize jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri besenýär. Ähli ösüşleriň özenini bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň ededileşer. Mehriban ýylaşlar, Miras teleýaýlymyna ýekşenme güni ýaýylma beriljek hindi filmini siziň özüňiz saýlap bilersiňiz. Egerde Söýgü adly hazyna filmini saýlasaňyz 502 kody. Disko tanşyt filmini saýlasaňyz bolsa 503 kody. Nol ve 85 belle SMS yollap bilersiňiz. Mehriban ýylaşlar, Miras teleýaýlymynyň arxiwinde saklanýan Ak pamyk hemde al ýaşyl adanyň syry çeper filmleriniň haýsyna tomaşa etmek isleseňiz, 0585 gysga belgimize SMS ýollap bilersiňiz. Egerde Ak pamyk çeper filmini saýlasaňyz, 115 belgini, al ýaşyl adanyň syry çeper filmini saýlasaňyz bolsa, 125 belgini ýazyp 0585 gysga belgimize SMS ýazmaklaňyzy biz size ýatladýas. İsle dağdan kaplan tut, isle şu yerde de bir yaşayanım diye barayın kimin olsa ot dileyin.
Uğradylan SMS-ler esatyny iň köp isleg bildirilen çeper film şenbe güni Miras teleýaýlymyna size ýetirler.